Assalamu alaykum. Türkmenova tele eleminiň gadyrly muşdoklary. Halkara parakatçylyk we anaşmak ýylynda gahrman arkadagymyň arkadagly gahrman serdarymyň saýasynda her bir günüňiz bagty pursatlara beslensen. Oy türkmen halkyny ajaýyp eşli zamanada ýaşadýan gahrman arkadagymyň arkadagly gahrman serdarymyň janlarsag ömürleri uzak tutýan tutumly işleri hemişe rowajarsyn. Bizim Türkmenowada tele eleminiň dörejilik topary bilen Türkmenistanyň magtumlaryna kıyaslar guramatynyň Aşgabat şäheri keňeşi bilen bilelikde biz owadan gepleşmediň ýene bir täze sanyny siziň üçin taýýarladyk. Gepleşmediň bu edeki sanynyň mehmany kimdir öýdýäňiz? Ay Nurcanım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldım. Gel sana küçük hanım. Täzen Sen sesin gowy. men gowalanmy. Ýene bir finansiýat. 7 yılap yolu karavaladım. 7 yılap yolu karavaladım. Sana göğün bersem onu yararlar. Sana göğün bersem onu yararlar. Elbetde Mekan Çarguliýew. Mehman ýyllaşyr, edi tomaşaçylar biz gepleşmemiň başynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdygynyň güni bilen ähli türkmen halkymyzy, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Oy döwlet tuğumyz hemişe parlap dursun, ýurdumyzda toýlarlaşsyn. Indi bolsa biz gepleşmede başlaýar. Biz awaz bilen. Bizim gepleşmemiň bu edeki sanynyň mehmanlary görüşmedýäli aýdymçy ýigdimiz Mekan Çarguliýew şeýle-de sazanly dostlarymyz Mejlis hoş geldi. Ýigitler gepleşmede hoş gördük. Ojan epet ene gepleşiňe çağıran üçin sag bol. Öňem şu gepleşi gelesim gelýärdi. Tomaşa edip şunem hat ýerine düşdi-de. Nesibel ünne düşdi. Indi Mekan bu gepleşmede gowy aýdymlar aýtsaňyz, saatlar çalsaňyz aýdymlaryňyz, saatlaryňyz näme? Tomaşaçylarymyzyň göwüne ýarar diýip umyt edýär. Sag bol. Şeýle ajaýyp pursatlary bile döret berýän üçin gahrman arkadagy gahrman serdarymyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elimden bar wajarsyn. Köp sag bol Mekan. Mekan ýa gepleşmemiň başynda diýdim, öňem bir höwes edýärdim, kän tomaşa edýärdim diýen. Eger de sen gepleşmede tomaşa eden bolsaň, gepleşmediň sahypalary sanlara saňa düşnükli bolmaly. Ýöne men sen begendiresim meli. Gepleşmede ýene bir täze sahypa goşdyk. Ýöne sahypany tomaşaçylarym şu wagt gyzyklandylar, nähil sahypa diýip. Gel şu sahypa ýeten soň, şonda şu sahypany ýerine ýetiräýelmi? Şonda gyzykly bolar. Ona ilkinji sahypamyz Mehman ýyllaşyr. Halk parçasyndan bir tymsal okap berer Mekan. Şol tymsaly sen öz düşünşiň boýunça tesvir edersiň. Taýinmi? Başysyna. Onu dinle. Insilce bir ýaş ýigit qaqasyna ýüzlenipdir. Qaqa dostumy nädip tanap bilerin? Qaqasy köp kişi dostuny kıyın gününe tanaýar. Ýöne dostuny şat günüňde de gowy tanap bolýar. Sebäbi senlik däl adamlar seniň şatlygyňa gowunyp bilmeýär. Eger sen şatlygyňda toýa garrama ýok diýip indiki tomaşaňa garaşýanlar hakyky dost ýerlipdir. Ýene bu okap bereýinmi? Düşündiňmi? Düşündim. Ene Mekan şol halk parçasyndan bir gyýtgadyk tymsal oglun qaqatyndan soraýar. Qaqa nädip tanap bolýar dostum diýär. Ojan epet men düşünüşim boýunça dost diňe kynlygyňda da begençliginde de tanap bolýar. Sebäbi toý edende gelýärler, öz şatlygyna şatlyk goşýarlar. Ondan soň hökmal kynlygyna garaşyp görmeliler dost tanamak üçin. Şeýle dost bar gammyň gowunyň göterer, şeýle dostyň gurbany men gurbany. Başyň egseň başyň göge ýetirer, şeýle dostyň gurbany men gurbany. Goý dostlarymyzyň jany sag bolsun, Mekan dogry aýdýar. Gel gepleşiň şu ýerine Mekan. Gowy bir dostlaryň üçin, ähli dostlarymyz üçin bir gowy aýdym ýerine ýetirdiň, ondan gepleşmeli, sahypalyla dowam edäýelmi? Başysyna. Onda Mekanyň hem dostlary, meňem dostum, ähli dostlar ýanglanjak aýdym siziň üçin. Dinläň, Lede tarın. tomaşa ediň. Biz awaz bilen.
gelir kendiminde, gülüp ağlar kendiminde. Bu durmuşta girdiğinde çek yüküm dağım olsa, orar seni ağam bolsa. Bu durmuşta girdiğinde çek yüküm dağım olsa, yenler gider ağam bolsa. Yaşayış bu ömrüm, sızsın basmasın doğunum. Eğer incap kalsa bunun yaşımdan akanmazsa, borar seni ağam bolsa. Eğer incap kalsa bunun yaşımdan akanmazsa, yüzün gülür ağam bolsa. Sağadın olan ketine bir şehrin avan bolsa, arın alır ağam bolsa. Sağadın olan ketine bir şehrin avan bolsa, arın alır ağam bolsa. Barğanana bileceğindir, bilip bolmaz geleceğindir. Arkan ancak gerçeğindir, düşmandaşın kavan bolsa, arın alır ağam bolsa. Arkan ancak gerçeğindir, düşmandaşın kavan bolsa, borar seni ağam bolsa. Düştüm yanım ikisine, sağadın olan ketine bir şehrin avan bolsa, arın alır ağam bolsa. Sağadın olan ketine bir şehrin avan bolsa, arın alır ağam bolsa. Seni ağam bolsa, ay borar seni ağam bolsa. Bize vaaz bilen. Mehriban illäşler, edi tomaşaçylar, bizi gepleşmedi. Inniki sahypa bilen dowam edýär. Inniki sahypamyz sowal jogap sahypasy. Häzir mekan saňa şeýlerek sowal bilen izlenýär, sen jogap berersiň. İnternet sahypalaryna tomaşaçylar bilen, muşdoklar bilen nähil aragatnaşyk saklaýan. O aragatnaşyk saklaýan. Her bir gelýän tesvire gün iýdiýän jogap berebilýärmi? Jogap berýän. Sebäbi bizi gollap ýazýanlara näme üçin jogap bermejek? Aýdymçy mekan dinleýijisiz, muşdoksyz aýdymçy bolup bilermi? Yok. Onda mekan şol dinleýiji, muşdogyň sen esasy adam bolup durýar. Awa. Şolar gollasa sen düşündim. Jogam. Inni mekan ýene bir sowala geçýär. Mekan aýdýan aýdymyň sözlerini özüňiz diýäňmi? Yok. Şahir oglanlar bar. Atlaryny aýda diýsen arak geçeýin. Elbetde. Atta Halik, Annemeret Gurbanow, Şanlar Khydyrow. Ýene bir sowal, onuň aýdyma geçip gidelim.
Eger-de bir zat oýlap tapmaly bolsa, şonam näçe ýyllardan soň şu mekan çar olyfyň oýlap tapan zat diýip ýatlasalar, nämen oýlap tapardyň bir belje zat. Şonuňa da degişli bolsunmy? Islendik zat degişli bolup biler. Ýöne öň oýlap tapylmaly zat bolmaly. Owa. Näme deli? Aýdym aýdanda joş berýär, ilhamym melýär. Häzir aýdyma başlaly, aýdymdan soň şu sowala jogap berebilirsiňmi? Berer. Onu edi tomoşaçylar, gelin onda häzirki beren sowalymyzy jogabyny aýdymdan soň eşiteliň. Häzirlikçe mekan çar olyfyň ýerine ýetirmeni ýene bir gowaýdym ýaňlanýar. Diňläň, beýin janyň, ezet alyň. Bize vaat bilen. Beyik dağa çıkan çağım, beyik dağa çıkan çağım, diýdiň maňa mehribanım. Ýalňy galym tut ýaragym, ýalňylygymy ýatlamadyň, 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 ýatlamadyň sevgilim. Ýalňy galym tut ýaragym, ýalňylygymy ýatlamadyň, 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 ýatlamadyň sevgilim. Galaş gadynyň ködi, alan eken ýarymydy. Arkayın bol diyen sedim, yatlamadım, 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 yatlamadım sevgilim. Arkayın bol diyen sedim, yatlamadım, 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 yatlamadım sevgilim. Kulak koyun gamgyn sada, gıydımına çöktüm dida. Kaydanımda hoş divida, duygularıma gülen gülen, men üstümden gülen gülen, geçer gider sensiz günüm. Kaydanımda hoş divida, duygularıma gülen gülen, duygularıma gülen gülen, geçer gider sensiz günüm. Karaş yarın, karaş yarın, karaş yarın sever yara, karaş yarın intizara. Kaydanımda hoş divida, duygularıma gülen gülen, duygularıma gülen gülen, geçer gider sensiz günüm. Geçer gider sensiz günüm, geçer gider sensiz günüm. Bize vaat bilen. Edi tomoşaçylar, gepleşigimizde mekanyň ýene bir ýerine ýetiren aýdym diňlediňiz. Sowalyň jogabyny eşitmedik. Mekan aýdyma az güýç berdi, melham berdimi? Awa. Jogap. Men pikirimçe öz ýol. Ne ýol bar her. Benim mekan çağrılyp ýoly giderdim.
Olam bir oylap tapdan ýalyp bir Owa, elbetde. Öz ýoluň bolup diýär. Sundugat durmuş senlik zatdan idim. Owa. Jogaňy mene gollaýan. Tamaşaçylar onu bularam gollaýar. Olar diýip umyd edýär. Yok ban suratda gelini inniki sowan şeylerek. Iň gowy görýän sowgadyňyz. Ojan epet dogry aýtsam men sowga saýlap duramak bir Gelen sowgady kabul edýär. kiçirak göwnüm kim göwnüne näme çykaryp berse şonu uly zat ýaly kabul edýär. Aýdaly aýdym aýdaňda saz üzüňizde şekilli aýdym düşürme bolýan. Onuň şol işler geçip gidip durka pikirlenýän. Owa. Pikirlenýän bir danam ilham gelýär. Ana şunu şeylere gedeýinip ilham gelende şol gelen ilhamy el telefonuňyza belleýänmi, depderemi ýa bellemän ýanyňda saklaýan. El telefonunda belleýän. Başa geçil. Gelýän belleýän. Ekan aýdymçy käriňizden başga ýene bir kär bilen meşgullanmaly diýseler, haýyp kär taýrabalar. Bunu adil da. Benim näme? Taýlanda bolarmy? Olam sanat. Owa. Haýyp saat Guran çalmak olar. Ne klawiş taýlanda. Dep taýlanda, gitara taýlanda. Aýsam moza bir saat Guran ýok ban çalardy. Çalardy. Boldy, jogan gollaýar. Ýene bir sowal beräýin. Onuň aýdymy geçip gideli. Aýdymyň ýerine düşenmädi bilmeýin. On tomoşaçylaryň öz aýdýara. Dogry. Internet sahypalarynda. Gön aýdýara. Onna gel gepleşiň şu ýerine bir de tomoşa edýän has sowasy teň tomoşaçylaryň üçin ähli watandaşlaryň üçin bu gowaýdym ýerine ýetirdim. Ulu bilen, ulu. Täze sahypamyza geçýär. Edi diýleşer aýdym dinlemek. Siz bilen gepleşikde biz owaz bilen. Biz owaz bilen. Bizim gellik tomoşana udyn saçlylar, gaşlar elwan boýagly, gyma galam gaşlylar, saçlar elwan boýagly, gyma galam gaşlylar. Gider öz iline men gurbanyn şebiline. Gider öz iline men gurbanyn şebiline. Çıkarlar bağın teyline, boy uzun saçlılar. Çıkarlar bağın teyline, eli tutu boşlular. Bizim gellik tomoşana uzun saçlylar, gaşlary elwan boýagly, gyma galam gaşlylar. Saçlar elwan boýagly, gyma galam gaşlylar. Gider öz iline men gurbanyn şebiline. Gider öz iline men gurbanyn şebiline. Wagt çıkarlar bağın teyline, boy uzun saçlylar. Çıkarlar bağın teyline, eli tutu boşlugylar. Aşık oran diğerinelim, köl ördük bu vakalı. Vak bal bilen şeker ağını, küncü gönker dişliler. Bal bilen şeker ağını, küncü gönker dişliler. Bizim gellik tomoşana uzun saçlılar. Taşları elvan boyagly, gyma galam gaşlylar. Taşları elvan boyagly, gyma galam gaşlylar.
Yaktın beni, delirip söydüm seni. Mayasan kanır beni, delirip söydüm seni. Aşık kadın, bu kadın, ömrüm manisi, şeker barimin, balık şekrimin, sultanısın, bitkinip kalyan, giyeceğim yarimin. Mayasan, yaktın beni, delirip söydüm seni. Mayasan kanır beni, delirip söydüm seni. Mayasan, mayasan, yaktın beni, delirip söydüm seni. Mayasan kanır beni, delirip söydüm seni. Delirip söydüm seni, delirip söydüm seni. Mayasan. Bize waz bilen. Ine mekan äder bir awuz aýdym eşitdirer. Diňläp düşün sahypamyz şu. Täze sahypa. Sen bilenem ýerine ýetirer. Göreli gyzykly bolarmyka. Birinji gedek şu sahypany täze girdik. Diňläp düşün. Äder ulanğa dakkan bir aýdym eşitdirer ulanğa. Owa. Diňe aýdym öwden eşitsäň. Men aýtjak sözümi diňläp düşün sahypamyz da şu sahypan täze ady. Tomoşaçylar eşitler, sen eşitmersiň. Aýtjak sözümden öwden düşünmeli. Aňmaly düşünmeli. Taýynmy? Taýyn. Onu täze sahypamyza başlaýar. Başarza bolan. Mani? Edi tomoşaçylar, sizem taýyn bolsaňyz, mekan çağrıly ifaýalar. Aýdym diňläp başlar, diňläp düşünermeka. Taýynmy? Taýynmy? Biz owaz bilen Biz owaz bilen birinjini billi. Inni, ikinji. Sen sesin gowy. men gowmy? Sen sesin gowy. Täzen? Sen sesin gowy. Men gowy bolanmy? Yeni bir finansiýat. Mekan. Sen sesin gowy. Sen men gowy bolýarmy? Görýän edi tomoşaçylar birinjini etip billi täze gepleşen ady. Ýene soraýar. Sen sesin gowy. Sen sesin gowy. Täzen? Sen sesin gowy. Men awa? Sen sesin gowy. Gowy? Geçen üçüncü. Edi tomoşaçylar gene üçüncü ýene finansiýaly belki biler. Üçüncüye geçýän. Üçüncü. İkinciyi bilemokmy? Bilen ok, üçe geçýän. Geç. Üçüncü. Men sana düşünemok. Men sana düşünemok diýdiň. Berekellah. Ana billi. Muny bilmeýän başardy. İkinci ýene finansiýaly. İkinci ýene finansiýaly. Gaýtalajakmy? Tawa. Sen sesin gowy. Men sesim gowmy? Berekellah. Öçürýär edi tomoşaçylar. Indi aýra. Aýraýyn. Beka. Sen gowaglan diýär kanajan. Ýok, gowy sen berdi oglan näl. Sen gowy oglan bekan indi berdi aýtjak bolsam tomoşaçylarym bir hedil edenlerler diňläp düşün sahypamyda. Diňlemän başardyň, aňdyňam, düşündiňem, hemme sözlerim aýtdyň. İkincide birazcık düşünmedim de. Ay ona malyp çykdyk ýöne aýdym tormaga ýetişdiň. Sen diňläp düşün sahypamyň ýeňisi bolan. Gutlaýar. Tamam. Indi gelştaýda o diňläp düşündiň häli ikincisinde sen gowaýjaň diýdimi? Awa. Gel bir gowaýdym aýdal. Onuň dowam edeli. Elbette baş üstüne. Ähwanlylar mekan çağrıly ifin gowaýdym diňlälim, onuň dowam eder. Bize waz bilen.
Ne güzel gün, aklım hayran. Görüp onu can, bollum perişan, bollum perişan. Başı kara, gözü şeyran. Yılgırıp bakta, bolyan intizar, bolyan intizar. Bu peri peri, şu peri peri kimin dilmeri? Yarı var mı, karı var mı, gönlüne bil ki Özü Mecnun men bolsa Leyli. Bu peri peri, şu peri peri kimin dilmeri? Yarı var mı, karı var mı, gönlüne bil ki Özü Mecnun men bolsa Leyli. Aşık yürüp kendip gele, geceler aydır asmana melek, asmana melek. Beri peyker umidim var, anan sana can bu gözlerim var, kara gözüm var. Bu peri peri, şu peri peri kimin dilmeri? Yarı var mı, karı var mı, gönlüne bil ki Özü Mecnun men bolsa Leyli. Bu peri peri, şu peri peri kimin dilmeri? Yarı var mı, zarı var mı, gönlüne bil ki Özü Mecnun men bolsa Leyli. Şu peri peri kimin dilmeri? Yarı var mı, zarı var mı, gönlüne bil ki Özü Mecnun men bolsa Leyli. Bu peri peri, şu peri peri kimin dilmeri? Yarı var mı, zarı var mı, gönlüne bil ki Özü Mecnun men bolsa Leyli. Men sana aydayın gül yüzlü yarım, sana gövün bersem onu yaraglar. Men sana aydayın gül yüzlü yarım, sana gövün bersem onu yaraglar. Alıpsın savrımı yoktur kararım, alıpsın savrımı yoktur kararım. Sana gövün bersem onu yaraglar, sana gövün bersem onu yaraglar. Aşk eşreti bilen bilim bağladım, hasret oldu bilen bağrım dağladım. Aşk eşreti bilen bilim bağladım, hasret oldu bilen bağrım dağladım. 7 yılap yolu kara varladım, 7 yılap yolu kara varladım. Sana gövün bersem onu yaraglar, sana gövün bersem onu yaraglar. Garip diyersin aşığım ödüdür,
basın kıylıdır Sana güvün bersem onunla yarar Benim yarım şap basın kıylıdır Sana güvün bersem onunla yararlar Sana güvün bersem onunla yararlar Sana güvün bersem onunla yararlar Şabatın kıylıdır Sana güvün bersem onunla yararlar Benim yarım şabatın kıylıdır Sana güvün bersem onunla yararlar Sana güvün bersem onunla yararlar Sana güvün bersem onunla yararlar Peter Watt bilen. Edi tomaşçılar, ene mekan çağırgılayıp dinläp düşündi we goýdymy sizin üçin ýerine getirdi. Gelin ne bolsa sırly sanlyk sahypamyza geçeli. Mekan sanlygyň içinde 3 sanlyk biýje bar. Ene biýjeni garýat. Gerekede şu tomaşçılar garaýyn diýip haýş edýärler. Garýat biýjeniň içinde birinjisini Türkmenistanyň magtumlaryndaky ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşi bilen Türkmenowad teleýalynyň dörejilik topary bilen taýýarlanan gymmatbaha sowgady bar. İkinci Janet arma diýmeli, üçüncü söz senden. 3 tane biýje bar. Sanlygy açýan häzir sen ýöne çekersiň. Bir ýyleşmede görkezeli. Ene 3 tane, ene 3 tane biýje bar. Gördüňizmi? 3 tane biýje bar. Ýani aýdan 3 biýjem. Haýdym bolsa birini saýlaýar. Ay şuna laýarmy? O tenki diýär. Tuğulamy? Sowa sen korsana, sowadyň ogşuraly. Sowat bolmuşy. Hawa? Emmesem sowada ýançyny ha? Ýok, çek göräý. Barra korsam bolýan benim. Bolýar ýene elmany elinde saklap. Bu darsana. Emme sowat bolmana haqqy ýok. Janet we arma diýip. Gördüň dämi? Emmesi sowat däl. Enne sana sowadyň ogşuraly. Ekan. Eliňe ýeňil eken ýaly, şolar ýaly. Häzir sowadyň ogşuraly. Peter Watt bilen. Mekan, ene tuwalma gepleşimizde çakylyk ýolladyk. Gatnaşmana ýigitler bilen geldiň. Sırly sandygam açdyň, o biýjaldyň, eliň ýeňil eken. Hemişe ýoluň ak bolsun, işiň ogurna bolsun. Ene bu da Türkmenistanyň magtumlaryndaky ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheri geňeşi bilen Türkmenowady teleýalynyň dörejilik toparynyň adyndan gymmatbaha sowgat. Köp sag bolun. Aňsat gepleşige gelýän aýdymçy ýigitler, aýdymçylar aňsada sowgatsy giden okul ýöne 2-2 Janet arma ýa-da söýsenden çykýar. Senem sowgatly gitdiň, nesip etsin. Sag Inni adam näme sowgadalantyň hökman begen ýara. Yüzün ýyl gyrpdyr aýan gaýsyň ýaly kiçik sowgat bolsun, uly bolsun men gowy kabul edýän. Inni şu wagt mekan asuda watanymyzda gahrman arkadagly gahrman sevdarynyň saýasynda dostsugunlyk gatnaşygymyz barha berkeýär. Owa ýolumyzda medeniýet synody saatlary, eýlek ýurtlara, ähli ýurtlara gidip çykyş edýärler, öz medeniýetini şol ýerde görkezýärler aýdym saatlar bilen. Indi gel gepleşiň şu ýerinde bir owy haýfda şurut aýdym ýerine ýetirip berje. Ojan epes, käbelemmi, ejelemmi wasp edip bir gowy aýdym aýdyp bereýin. Ýerinden durman göni, o dostsugunlyk aýdym bolan Türk doganlamagyň aýdym bar. Şonu ýerine ýetirip bereýin. Elbetde. Mehriban tomaşaçylar, onda inniki ýanglanjak häzirki aýdym ýöreýte mehriban käbelemde üçin ýanglanar. Ondan soň bolsa Türk doganlamagyň aýdym ýanglanar, diňlen, diňjanyň edatary. Peter Watt bilen. Ağlayan yatlap geçeni her kim baltı hakta aydıp berteler önkü dönken kucaklardım ecemi geçen yaşlığımı kaydıp berteler önkü dönken kucaklardım ecemi geçen yaşlığımı kaydıp berteler Koradın şuğuna getirdin nece Arduğum maksadıma yetirdin nece Düşmen kucağında yatardım ece Geçen yaşlığımı kaydıp perdeler
Düşmen kucağımda yatardım ecem. Geçen yaşlığımı aydıp bertelerim. Her tağadın kımmatını bilirdim. Alıp yanlışımı dülep talardım. Bahtımı öğüdel ödüm arardım. Geçen yaşlığımı kaydıp bertelerim. Bahtımı öğüdel ödüm alardım. Geçen yaşlığımı kaydıp bertelerim. Uleyip olmak yenip olurdu başta. Emma geçen günlerimin baktı bir başka. Baktılıktan ağlamadım durmuşta. Geçen yaşlığımı kaydıp bertelerim. Baktılıktan ağlamadım durmuşta. Geçen yaşlığımı kaydıp bertelerim. Geçen yaşlığımı kaydıp bertelerim. Geçen yaşlığımı kaydıp bertelerim. Kaydıp bertelerim. Peter Watvelen. Bakışlarımdan belli, vallahi bu kız Nazur. Bakışlarımdan belli, vallahi bu kız Nazur. Ay Nur canım, kurbandır sana canım. Ay Nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın, gel sana, gel sana küçük hanım. Ne dedim de darıldın, gel sana, gel. Bakışlarımdan belli, vallahi bu kız Nazur. Bakışlarımdan belli, vallahi bu kız Nazur. Ay Nur canım, kurbandır sana canım. Ay Nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın, gel sana küçük hanım. Ne dedim de darıldın, gel sana, gel. Nur canım, kurbandır sana canım. Ay Nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın, gel sana küçük hanım. Ne dedim de darıldın, gel sana, gel. Peter Watvelen. Rahman illesler, edi tomasoslar ene gepleşimlerin bu edek täze sanna tomasha etdiňiz. Gepleşim bu edek sanna hat gadyk bolly, ebaby täze sahypa goşdyk.
ol sakypana ilkinji mekan çağrıly bilen ýerine ýetirir. Mekan gepleşmede çakyly kabul edip geldiňiz. Näme sazanna ýigitler bilen bir janly sesle gow aýdymlar aýtdyňyz. Sağlar çallaňyz bir näçe gyzyk sahypalar boldy. Tomaşa etdik. Bilelikde alyp çykdyk gepleşigi. Gepleşmeden bu gedek sany tomaşaçylaryň göwüne ýarandyr diýip umyt edýän. Sağ bolun çağıraňyz üçin. Gyzyk bolandyr diýip umyt edýän. Galanam tomaşaçylarymyz baka bererim kädiýän. Şu pursatdan peýdalan gahrman arkadagymda, arkadagy gahrman terdarmyda. Köp sağ bolsun, daýýat, janlar sağ bolsun. Tutýan tutumly işler elimizde ama rowaşlyklary beslensin. Hemişe ýurdumyzda täze aýdymlar aýdyp halkymyz begenlerip durar. Türkmenistan konstitusiýasynyň hem-de döwlet baýdagynyň güni bilen ähli türkmen halkymyzy gahrman arkadagymda, arkadagy gahrman terdarmyzy tüýsüremden gutlaýan janlar sağ bolsun, tutýan tutumly işler elimde ama rowaş bolsun. Owadan ýurdumyzda toýlar toýulaşdy. Mekan köp sağ bol. Aýdymdan-da, sağlaňyza, beren görüňlüňize hem arzulan hasyl bolsun. Toýly günlerde görüşelim. Sağ bolun, gajan epes. Ähwalinişler, ene şunun bilen gepleşigimiz ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyryna biz siziň her biriňize ýene bir ýola gahrman arkadagymyň, arkadagy gahrman serdagym saýatynda agdy berligi, maşgala we dançylygyny batly pursatdan bolmagy tüýsüremizden arzu edýär. Ýene bir ýola gepleşigimiziň ahyryna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem-de döwlet baýdagynyň güni bilen ähli türkmen halkymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdagymyzy tüýsürekden gutlaýar. Boy döwlet tuğumyz hemişe parlap dursun, toýlarmazam toýlarlaşsyn. Baka goşoýar ili hoş niyet, hoşamay Zemine dolan hoşavar Arkadagy serdar bilen öňe watan İlgün saňa gowan ýar watan Parahatlyga ketdiri kalba goýar pek niyetleri Kemilligin baş mektebi arkadagy serdar bilen Parahatlyga ketdiri kalba goýar pek niyetleri Kemilligin baş mektebi arkadagy serdar bilen Watanym gulgara öwrilen arkadagy serdar bilen öňe watan Özüşlere aydın yola batly gadym Arkadagy serdar bilen öňe watan Özüşlere aydın yola batly gadym Türkmen ilin ağdı bireylen Paygasyny jemlep kalba düreylen Alnymyzdan urdun beýan Arkadagy serdar bilen öňe watan İlgün saňa gowan ýar watan Parahatlyga ketdiri kalba goýar pek niyetleri Kemilligin baş mektebi arkadagy serdar bilen Parahatlyga ketdiri kalba goýar pek niyetleri Kemilligin baş mektebi arkadagy serdar bilen Watanym gulgara öwrilen arkadagy serdar bilen öňe watan Özüşlere aydın yola batly gadym Arkadagy serdar bilen öňe watan Özüşlere aydın yola batly gadym